Aferin Mavtum. Hormatly cemaat. Uluğhan Temurgadı Han Kedretleri aydısığı bir pursat saklamağı emrettiler. Daruğa cenapları dir verin. Ömrüňiz ulak bolsun onun ağal hedretleri. Aydın, gelmeňiziň sebäbi nedir? Köşkü saraýyň baş mehteri bolan Mevlana Zayd hedretleri, hormatly Han hedretler üçin yakut gaşly ýüdük ýasadypdyr. Emma dergär ustahanasyna hut şu gün owru girip ýüdük owranypdyr. Ýüdük owrusyn gören şaý adam bar. Biz şol owruny tutmagy geldik. Ol ogry kim eken? Şaý adyň aýdysça Şahir Maltymogly. Maqtumly? Şeýle, onuň korjundan ine şu ýüdük tapyldy. Beýil berdi Han. Gazy kelan, şu ýerdemi? Men berdi Han Hedretleri. Gazy kelan şu ýerde. Ýüzük eýesi şu ýerde. Oğurlukda ayıplanan Şahir hem şu ýerde. Boş, şaýat hany? Yağışılık bilmez yerler sana. Git yok ol. Haydar. Neye meter edip durdun kovmunu? Yörün, elini çek. İtini de bir derek yere helak etme. Men şeyle de gider. Emma bu otogdak çilimkeşlere bağışsan koş kıymaydım. Son giderim. El götörgün beyle nekak talaştan. Pulun koyor, canın yanar bir işten. Ertegarının doldururlar ataştan. Vehmi çıkmaz. Qalar canını çilimkeş. İki dünya yağışılık yok eğriye. Kişi olsan, qadam oygul doğruyor. Binamada gıyvat keşe oğruyor. Yolloş olur yovuz günde çilimkeş. Mağtım olu Mevlam canından yakınlar. Çilim var şorsudur, ten var zeminler. İman var tilkidir, gövre var hinler. Tilki tüsse dözmez, hinne çilimkeş. Qoşqıymın mantına düşünýän adamlar ba bolsa, men pikirimçe inne olar gaýdyp bir ýere gelmeseler gerek. Uğra. Git. Git. Nira var yalnız? Gitme. Men bunu kadir edip adam deyip çağırdım. Bana dil kaytardı mı? Bu işin için pişman ettirer. Türkmen dilinin nehil baydığına bizim güve geçerin hani? Baş üstüne tavsir. Eşek özün eksik saymaz bedevden, gımma dessen at yanında bellidir. Bedev diýeç hemme bedev deň bolmaz. Çyn bedewler meydanında bellidir. Oğlanlykda bilmez edin begidin. Yamana hiç yokmaz sözün öwüdün. Arif bolsaň asyn sorma yigidin. Edebinne erkanyny bellidir. Tüweleme. Wede çygyrak. Onu yaşa. Berekella. Acayip. Berekella. Uzak yaşa. Sözüňiz ötür bolsun. Minnettar. Minnettar.
tentiyom yatmadınız mı? Ben ne edip yatayım oğlum? Burayım zanne. Uğrayım zanım şolun kısigali. Boğuşa oğlardadır kesellin. 3-4 tane sağa hilak bulup dur. Gayret et oğlum. Şükür et. Bir dediğine Allah'a yalvaraymak galiba. Ey Hudaya, azlık ve kâni kerem, ahlını hem lütfuna koymuş adam. Uğrayım zan. Oğlum. Sen benden öykölsün. Bu bol geçen rahatlardan bir habersız ağırlık. İşanulu hiç kime aytman diyemen beyzini harpını doğulunu vesirayiptir. Bolcak iş bolla oğlum. Edecek şeremiz yok. Düşünýän ata. Maňlaýyňa ruzy ezelip baly. Nakkaşy edel bitse men ne kılay? Hazret Ömer Hayyam Allah'ın ýazarlaryny benneler ütkötüp bilmez diýipdir. Me. Ölmede gittiğilen ne? Senem görme var ekeni. Ve beyle giyişlepsin oli ilgiliktir da her. Ingrid garalyansa öýe barar öýtdim. Tupan turupda ýolga alaydym. Topan turmadık bolsa Halipan öýüne geljegim däl ekenin de şeýlemi. Alipa, siz örmeýine gowy etme baryn. Nesibämizde şeýle ýazalanmazda. Belki siz urzaklar aýdarsyňyz. Ýurtda nämeler bolýar? Aglamdan näme habar? Ataň ahwalyny çyk. Karım olan ýagdaýlar gowy, şükür daý. Hepde mundan harpyk dowmasyna ýörüp uly etdi. Ana şonno Karadağlı'nın gurrunu ettik. Emma netice olmadı. Abdullah'dır Mehmet Safada'nın nişanı yok. Doğrusu havar alıp havar veriyanım yok. Tuğulemem, şeyhim harkıp öýlendi diýseňiz de. Bolsaňyz kim öýlendi? Onun sana ne duaysam ben. Seni bilbil eyleyip sayradan unça öyle. Näme? Ören gözel. Bu näme daşdyr? Täze Yakut. Yo. Bahada qymmat bolsa gerek. Munyň narhy biziň ikimiziň başymyzdan gymmat. Gurrunum tapýanyz aga. Men hiçle bolýan ine siziň başyňyz üçin beýle ýakutlardan bir dag bolsa da kem.
Aşy öwdüňiz. Maksud inim hiç oldy. Siz metre täbar berin. Benim işim deyin bararım. Yok. Size garaşsyk. Bile gider. Emre salam. Bugünkü size aydıp berjek kino filmde düşünme. Agar izin bersangiz, safarga ketmoqchiman. Qayhon ketmoqchisin? İslam ilmini, Qubbatul İslam bolmuş Buxoroda olishni to'g'ri o'ylabsizlar. Afsus, Ko'kaldosh madrasasida siz kabi tarbiyaga muhtojlar bormish. Nechun bu g'aribni himoya qilmoqdasiz? Maxtumquli og'amiz shoir ekanlar. Maxtumquli sizmisiz? Bu kutubxona meni ham o'ziga rom etmish. Bag'oyat katta kutubxona ekan. Bizning qo'shiq va bitgan g'azallarimiz shu xalqimiz uchundir. Turkman tilida she'r biturmen deysizmi? Bu qadar iste'dodingiz borligini bilganimda, siz bilan ilk ko'rishgan kunimdayoq og'ayni tutunardim. Ona tilimni kamsitishingizga yo'l qo'ymasman. Go'zallik borasida turkiy til, turkman tili aslo qolishmaydir. Shayton uyasiga bormag'oningiz yaxshi bo'ldi. To'xtangiz! Arabada kim bor? Uzr, bezovta qilmadimmi? Bilamen o'g'lim, bilamen. Iching yonayotir. Uldamlar Xivaga kelolmadi. Kelmadingiz? Ko'p voqealar bo'lib o'tdi. Siz nihoyatda didi nozik zargar ekansiz. Jo'riqul bolam. Agar unga bir gap bo'lsa, boshingiz ketadir. Angladingizmi? Hujra tuntilsa, mana bu uzukning sohibi kim? Kelasi hafta juma kuni Ichanqal'da xon hazratlari mushoira o'tkazmoqni buyurdilar. Shu harakatim birla bu qadimiy ilmning boshini bir yerga jamlamoq nasib etar deya umid qilurmen ota.